Türkmen goşunynyň adyk ketmezçiligi, paraxorluk dowam edýär. Garaşsyz neşir ogullarynyň Serhedawatdaky Serhet galasyna düşmek üçin para beren enatalaryň lapket bolýanlyklaryny habar berýär. Adatlygyň habarçylarynyň maglumatyna görä, diňe Serhedawatdaky harby bölümde däl, beýleki ýerlerdäki goşun bölümlerinde hem ýagdaý gowlaşmaýar. Soňky döwürde bolsa, bazarlarda ady önümleriniň bahalarynyň gymmatlamagy bilen maşgalasyndan gelýän puly çiğ yer alma ýa-da beşirilen ady önümlerini satyn alýan eskerleriň hem ýagdaý agyrlaşýar. Ogly Balkan sewtindäki harby bölümleriň birine gulluk edýän Aşgabatly denan adatlyk bilen söhbetdeş bolup, goşundaky adyk ketmezçiliginiň adaty birlady öwürlendigini gurrun berdi. Adynyň aýdylmalygyny soran 50 ýaşly eni goloýda bir näçe halta adyk ýüklenip oglunyň ýerininden gidip gelipdir we ony 3-4 gün elin naharlap öz sözleri bilen aýtsak biraz guruplandyrmaga çalışypdyr. Garaşsyz neşirlerde çykan habarlardan tapawutlykda Türkmenistanyň döwlet eýetçiliginde habar ferişdeler şol sanyny Türkmen hökümetine tarapdar neşirler goşunyny eskerler üçin döredilýän şertlerde hiç türkemçilik görmeýärler. Türkmenistanyň Kronikasy neşiriniň maglumatyna görä, enatalar soňky ýyllarda ogullarynyň prezident Berdimuhammedow tarapyndan açylan Serhet galasyna düşmek üçin para berýärler. 2018-nji ýylyň fevralynda Serhedawatda ýurdun prezidentiniň gatnaşmagyna açylan we ulanmaga berilen Serhet galasy Türkmen telewizionynyň maglumatlaryna görä gulluk etmek üçin iň gowy bölümleriň biri bolup durýar. Garaşsyz neşir bu harby bölümüň ýolbaşçylarynyň ogullaryny Serhet galasyna ýerleşdirjek enatalara kömek etmäge taýýardyklaryny, ýöne munyň üçin 300 manat tölemeligini habar berýär. Enatalar töleýärler. Ýöne soňra Serhet galasynyň telewizionda görkezleşýär därligi belli bolýar diýip adam hukuklaryny goraýan guramanyň neşiri ýazýar. Meniň oglum goşun gulluguna gitmänkä onuň agramy 70 kilogramdy. Bir ýyl gulluk edenden soň onuň agramy 56 kilograma düşdi diýip eskerenesi aýda bir gezek oglunyň ýerininden ady geltmäge çalışýanlygyny gurrun berýär. Serhetçi eskeriň enesi öz oglunyň sözlerine sargylanyp olaryň aýda bir 2 gezek eti ýýänligini, esasy ümitleriniň bolsa buğday ýarmasy bilen yer almadan ibaratlygyny aýdýar. Munyň üstesinde eskerler her aýda ýuwjy serişdeler üçin 100 manat tölemeli. Täze üçin bolsa 200 manat tölemeli bolýar. Şeýle-de neşir Serhedawatda gulluk edýän eskerleriň öýleri bilen telefonuna 3 minut gurlaşmak üçin ofserlere 30 manat para bermeligini, daşary ýurtda işleýän enatalar bilen 2 minut gurlaşmak üçin 60 manat para bermeligini habar berýär.